24-nji jelese dersi Sehiye Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن المبارك حدثنا حيوة بن شريح حدثنا الوليد بن أبي الوليد أبو عثمان المدائني أن عقبة بن مسلم حدثه أن سفيان الأسبحي حدثه أنه دخل المدينة Sufyan el-Esbahi öten agşam gürrüň geçdi. Emir Muawiye radıyallahu anhunyň jellady boldy. Otam o diýe ennehu dakhalal medinete. Pygamber Huda aleyhisselamyň Medine şäherine barypdyr. Fe ida huwa bi raculin kad ijtema aleyhin nas. Şonda nagahan gördüm diýe bir adam bar, şu adamyň daş töweregini adamlar alyp otyrlar. Otam fekale men hada. Ol sorapdyr, bu adam kim bi? Hemme adamlar daş töweregini alyp otyrlar. Fekalu Ebu Hureyre diýildi diýe. Ebu Hureyre pygamberiň sahabasy, pygamber bilen ýaşan adam, pygamber bilen gezen adam. Fedenewtu minhu hatta qa'adtu beyne yedeyhi ve huve yuhaddisun nas. Ondan men şondan ne ýakynlaşdym diýe. Ta ki dogry öwünde oturdym diýe. O adamlara Allah Resulundan gürrüň berip durdy diýe. Felemma sekete ve hala. Ol wagty ki beren gürrüň tökenine haly boldy, başga bir kenarraga sowulyp oturdy diýe. Kultu lehu es'eluke bi hakkin we bi hakkin lima haddetetni hadisen. Men seni dogry senden bir kep sorajak diýipdir. Ki sen maňa bir kefi aýt, bir hadisi aýt ki özüň şony dogry özüň eşden bolsaň pygamberden. Şon hadisler bir form bolýar, Hazreti Omar eşidipdir, Hazreti Omar pygamberimiz şeý diýip aýtdy diýe. Oňa ol adam Hazreti Omardan aýtýar. Ondan eşidende ola ol adamdan aýtýar. Falany falanydan, falany falanydan şeýle arka arka edip pygambere eltýärler hadisleri. Odam bu taýda men aýtdym diýe ýok. Men senden bir däne hadisi sorag etýän. Sen maňa bir kefi aýt pygamberden. Ki semi'tehu min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem aqaltehu we amiltehu diýdi. Sen şony hop özüň aklyň, fehmiň jaýynda şoňa da amal edip, şoňa düşünip Şu hadysy maňa aýt diýdi. O hem Ebu Hurra radiyallahu anh ef'alu diýdi. Bolýa, men şeýle şey edeýin. La haddesenneke hadisen haddesenihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aqiltu we amiltuhu diýdi. Men saňa bir hadysy aýdaýyn ki dogry Pygamber Hudaý salamyň özünden eşitdim diýdi. Hut özüm eşitdim şoň agzyndan diýipdir. Thumma neşaga Ebu Hurayra. Neşgaten. Şondan birden özünden gitdi diýen. Sandyraklakanam özünden gitdi diýýär Abu Hurayra radiyallahu anh. Femekete qalilan thumma afaqa biraz bihuş bolup ýatdy, soram diýýär huşa geldi diýýär. On ýamaşadan huşa gelip ýamaşadan aýtdy diýýär ki la haddisenneke hadisen men saňa bir hadis aýdaýyn ki haddeseni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hadal beyt ma ma'ana ahadun gayri we gayruhu diýdi. Men saňa bir hadis aýdaýyn Ki men pygamberiň hut özünden eşitdim we şonda şul öýde eşitdim we men bilen şol pygamberden başga hiç kim ýokdy diýdi. Bak iki bolup diýdik diýdi. Ondan soňra şu bir kep aýtjak bolýar, şu kep şu agyr kep öýde. Şu agyr kep he jydana. Öýde bir kep bar beter agyr kep. Tümen neşaga neşgaten şedideten. Ýamaşadan öňküden de güýçlüräk Bir heýwaý diýip, ah çekip-de bihuş bolup ýykyldy diýip. Tümme afaka we mesaha wejhehu soňra ýamaşjadan biraz wagtdan soňra ýene-de huşa gelip diýýär, bir ýüzi gözüni sypalap, sermeläp oturdy diýýär. Wa qala af'alu la uhaddisenneke hadisan haddasanihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu huwa fi hadal beýt ma ma'ana ahadun gaýri we gaýruhu. Şu suratynda bihuş bolup, soňra sümme mala kharran ala wejhihi. Soram bir gapdala diýe, gyşardy diýe. Fesnettuhu, men özüme ony ýapdadym, tawilen kän wagt diýdi. On dyga, on bäş dyga, bir wagtlap bihuş bolup otyr. Bihuş bolup ýatyrdy, maňa ýaplanyp. Summa afaka ýamaşadan ýene huşa geldi diýdi. Otam şonda aýtdy diýe ki, haddeteni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamber maňa şakif aýtdy diýe ki, innallaha taala idza kana yawmal qiyama, idza kana yawmal qiyama, Allah taala inerkem kyýamat gün boljak. Hemme adamlar öljek. Iki däne iki form kyýamat bar. Bir kyýamat bar, ferdi bolýar. Ýani sen öldüň, kyýamatyň başlady. Pygamberimiz näme diýýär? Men mate fakat kamet kyýamatu. Bir adam öldümi şoň kyýamaty başlady, kyýamaty ferdi. Bir boljak kyýamaty jahani boljak, külli boljak. Ile semaun şakkat, asman ýaryljak. Dillaň zatda asman ýaryljak. Bir lesik ýarylanda adamlar näme bolduka diýerler. Şada bir bir däne lesik göçse sen bilýärmi? Bir däne kelaş bar, rek bar goýsalar şo hyýabanyň çetinde hemme adamlar üýşýärler. Bir ol okarrak Terektoryň yzky lästigi gürhülläp ýarylsa bilýäň sen, obaň o çetine eşidilýär. Emma ol gün byjyry güpbüldi dä, asman ýaryljak diýýär. Asman şakyrdyklap ýaryljak diýýär. Ize şemsu kuwirat gün binur ediljek. We idel jibalu suyirat daglar akdyrylyp gaýtjak şeýle. We idel jibalu nusifat daglar rize-rize bolup akyp gaýtjak diýýär. We idel biharu fujirat derýalar göge galyp şakyrdyklap şo daşyna akmana gaýtjak hemme ýerlere gaş. We idel biharu sujjirat derýalar ýöne akjak däl, ot bolup akjaklar diýýär. Ot bolup gaýtjaklar şeýle. We idel işaru uttilat bahaly-bahaly gymatly-gymatly düýeler ýa haýsy bir gymatly zatlar bolsun, ki adam şoňa nagat erziş goýýar, daşyny gorlaýarsyň, şolaryň hemmesi şo gün hemen tury öz halyna goýlup her kim öz güni özüne boljak. Şol gün kyýamat gün bolanda ýenzilu ilel ibad Allah Taala şonda injek bendeleriniň arasyna liýaqdiýe beýnehum diýip. Ta bendelerine näme etsin? Gazawat etsin. Adam aleyhisselamdan ta ahyry noktaýy gyýamat hemme adamda üýşügli we kullu ummetin jasiýe. Her bir ummat, her bir jamaat öz didiniň üstüne çökügül diýe şo gün. Didiniň üstüne çökügül. O hem näme boljak? Şo milletiň arasynda indi hesap kitap başlajak bolýar Allah Taala. Awwal başdan Üç jemaat çagyryljak. Şu owalky hadys siz owalda barha eşidendirsiňiz. Ýöne Ymam Tirmizi rahmetullahi aleyh başga bir elfaz bilen şuny getiripdir. Fe awwal men yed'u bihi raculun. Awwalin bir adam ki şony çagyryljak soragdan çyrim. Şol iliň arasynda awwal bir jemaat çagyryljak. Bu küllen ahyrda üç jemaat boljakdy, durjaklaşylar. Awwalky adam ýeke çagyryljak jemaul Kur'an, bir adam ýeke alym müşrik, hafyzy Kur'an müşrik. Wa rajulun qutila fi sabilillah, ýene bir çagyryljak, ol ýeriň ýüzünde şehit bolup, ady şehit bolup tutulypdyr. Wa rajulun ketirul mal, bir adam da beter baý adam. Üç, şol, şol milletiň arasyndan üç jemaat çykaryljak. Karylar, alymlar çykaryljak. Baýlar çykaryljak we şehitler çykaryljak. Şehit diýen jemaatlary adam ne yaparım ölse şoparym gördün gopýar diýen. Kema tahyuna tamutun Peygamber Aleyhisselam aýdypdyr şi ýaşap ýaşyňyz ýaly ölersiňiz diýipdir-de. We kema tamutuna tuhşarun ne yaparım da ölseňiz şoparym da görden goparsyňyz diýipdir. Ba namaz ölseň, ba namaz ýaşasaň, ba namaz öljek sen. Ba hijap ýaşasaň, ba hijap öljek sen. Islama görä ýaşasaň, islama görä öljek sen. Ha. Dine görä ýaşasaň, dine görä öljek. Eý, şoparymda näme etjek? Adam diýip, görden gopanda, şoparym görden gopjak diýip. Binamaz bir adam ýaşasa, binamaz dünýeden gitjek. Ne yaparım ýaşap beren bolsaň, şoparym dünýeden gitjek, o şoparymda görden gopjak diýip. Şu taýdan Allah tebarek we taala Kuranda nesihaty näme? Ve la temutunna fe la temutunna illa ve entum muslimun. Ibrahim aleyhisselamyň dilinden aýtýar. Ýakup aleyhisselam dilinden aýtýar. Oglanlaryna nesihat berýärler. Fe la temutunna illa ve entum muslimun. Ölamaň meger musulman ölüň diýýär. Musulman ölmek biziň elimizdemi? Hä, şu musulmançylykda ýaşasaň musulman öljek diýip aýtdyk diýýär. Ölamaň meger musulman ölüň diýip aýtdygy, şu musulmançylykda ýaşaň bir wagt ölümde gelse, şu musulmançylykda başyňda gelsin diýip aýtdyk. Feýekullahu Teala lil kari. Om Allah tebarek we taala şo ýanky kari Kur'ana, hafyzy Kur'ana aýtjak diýe. Elem uallimuke ma enzeltu ala rasuli. Ha kari Kur'an, alim Kur'an, aýa men saňa öz pygambaryma indiren zadymy öwretmedimmi? O men saňa towfik berdim, hafyzy Kur'an bolduň. Men sen towfyk berdiň, alym bolduň. Etmedimmi? Kale bela ýa Rabbi. Hawa ýa Rabbi, aýtdyň, towfyk berdiň, men öwrendim, hafyzy Kuran boldum, alym boldum diýip aýtjak. Kale femada alimte fima alimte. Allah Taala bilen zadyňa näme amal etdiň diýip sorajak diýýär şo karydan, şol hafyzdan, şol alymdan. Kale kuntu aqumu bihi ana al-leýli we ana an-nahar. Ýa Rabbi Allah, gije-gündiz Kuran bilendim. Gije-gündiz hüjürini ýörtýärdim. Gije-gündiz gürrüň berýärdim. Gije-gündiz diniň ýolunda men zähmet çekýärdim. Feýekulullahu Teala, Allah Teala näme etjek şoňa bilen? Kedepte, ýalan aldaýaň. We tekulul melaike, perişdeler-de du, olar-da kedepte, ýalan aldaýaň diýip aýtjak diýip. Ve yekulullahu Teala Allah da şoňa aýtjak, bel aratta yuqala fulanun qariun. Belki sen şi keplemekden, şu gürrüň bermekden, şu Kuran okymakdan, şu öwretmekden sen şu maksadyň bardy ki, ha falany kari diýsildi. Falany dilewar diýsildi, falany alym diýsildi. Ve kad qila, faqad qila zalik o da saňa awal aýdyldy. Ondan awal saňa dünýede aýdyldy, düňderilip awal başda şu cehenneme okanjakdy. Ve yu'ta bi sahibil mal. Osam ýan kak baý adam getirjekdi. Bir adam dä bir ulakon sep baý adamlardan. Fe yekulullah Teala Allah Teala aýtjak Alam awsa aleyke hatta lam ada'ka tahtaja ila ahadin Aýa men seňe günoňşuňa güzeranyňa giňişlik bermedimmi ki sen hiç bir adama muhtaç bolmaklygyňa dursun belki adamlar saňa muhtaç boldy Bala ýa Rabbi hawa ýa Rabbi sen maňa men baý etdiň men barly etdiň adamlardan dilenmek dursun adamlar gelip menden dilendiler Femâzâ amilte fîmâ âteýtuke diýip Allah Tagala aýtjak diýip. Men saňa beren zadym hakynda näme etdiň? Aýtjak diýip, kuntu asilur rahm we atasaddaku. Ýa Allah men seni rahmet etdim, aýal doganym bardy, enem bardy, dogan gardaşym bardy, hemmesini gözleýärdim. We atasaddaku men sadaka berýärdim Allah ýa Allah seniň ýolunda. Allah Tagala näme diýip aýtsa şoňa? Aýtjak diýýär ki, kedebte. We taqulul malaikatu kedebte. Perişdeler de aýtjak sen ýalan alýaň. Allah Tagala sen ýalan alýaň. Näme diýip? We ýekulullah belki bel aradta belki sen şu maksadyň bardy ki ýokale falanun jawadun falany berimli sahy diýdirjek bolup berdiň. He, o da saňa dünýede diýildi, inälekem onda düňderip cehenneme okanjak. We yu'ta billezi qutila fi sabilillah. O bir adamy ki Allah'ın önü öldürülipdir. Emma ony deşik deşik edipdirler şehit gany bilen turup şeýläk barjak. Oňa Allah Taala oňa aýtjak diýe, Fimada qutilta? Nämede öldürildiň? Hiç bol deşik deşik bolup gelipdirsiň. Eliň kesigili, goluň kesigili, üst başyň ot gören gan. Fimada qutilta? Nämede öldürildiň? Feyekulu amarta bil jihad fi sabilik. Ya Allah sen özüň seň ýolunda jihad et diýip aýtdyň. Uruşmaly diýip aýtdyň kafirler bilen. Men ýa Allah uruşdym. Faqataltu hatta qutiltu. Ýa Allah men uruşdym, uruşdym, ta ki men öldürildim seniň ýoluňda. Allah Taala aýtjak ki, kedepte. Sen aldaýarsyň. Perişdeler aýtjaklar, sen sen aldaýarsyň. Belki Allah Taala oňa aýtjak diýä, ki sen erade etdiň, aý ýokala falanun jariun. Sen falany batyr diýdirjek bolup gitdiň. Sen falany batyr diýdirjek bolup gitdiň. O-da saňa dünýede aýdyldy. Summa daraba Rasulullah sallallahu aleyhi rukbetey. Ebu Hureyre radıyallahu anh sada aýtýar ki, soňra Pygamber Huda aleyhisselam aý men diýe iki dizime diýe urdy diýe. Ýa Eba Hureyre diýip diýe, ulaike thalatha, şu üç jematy görýäňmi? Şu üç neferi görýärsiň, wa awwal halqillahi tusa'aru bihimun nar ýewmel kyýama. Awwalky üç neferi ki cehennemiň ody şo bilen ölçerip ýakyljak, şu üç nefer, şu üç jemaat diýip aýtdy diýe. Ine hesap et, behterin amallar şular, şeýdemi? Sahy, beter kary, alym, o bir de şehit. Şulardan gawy amal barmy arada? Adam şu türkmen milleti ýüreň dogry bolsun, ýüreň dogry bolsun diýerler şi. Kelen behterin amallarda edeňde, wagty niýetiň dogry bolmasa, adamlaryň öwmekligi bilen, adamlaryň madaşlarynyň üýşmeklik bilen ertir kyýamatyn kabul boljak ýer. Otam şu taýdan türkmen şuny ýüreň dogry bolsun diýipdir. Ýüreň dogry bolsun diýerler näme? Amal ki baýat dogry bolmaly ahy. Amal dogry bolmasa keden niýetini dograp bolmaýar ahy. Amal ki baýat Kurana görä, sünnete görä, şeriata görä bolmaly. Emma şu amal dogry bola bola niýetiň dogry bolmaly. Düşündirip bilýän aýdýan kemi? Ýüregiň dogry bolsun diýerler şo. Bu däki namaz okymasyn ýüregiň dogry bolsun diýsin. Onuň munuň namysynyň yzynda ýüregiň dogry bolsun diýip aýtdyn. Metjide girenak ýüregiň dogry bolsun diýip aýtdyn. Ha, şoňa meňzeş at çapga gitsin ýüregiň dogry bolsun diýip aýtdyn. Hi, bir namaz gelip ýa ýüregiň dogry bolsun diýip. Oň, oň gürrüňde olar köp küllen marahim Hudaý Taalaň gözünden düşen adamlara. Olar Hudaý Taalaň gözünden düşen adam. Belki şu ýüregiň dogry bolsun diýenleri etýän amalyň dogry Hudaý bilen pygamberiň aýdanyny hawa, şu taýda sen niýetiň dogry bolsun diýip aýtdy. Şeýle diýdi, ertir kyýamat güni Şu forum awwalky neferleri ki, şoňa cehennemiň ody ölçerip ýakyljak şu üç nefer, üç nefer adam diýdi. Soňram rawi riwaýat etýär. Fe ahbarni Uqbete enne Şufeýen huwellezi dehala ala Mawiýe. Hazreti Mawiýäň ýanyna Şufeý diýen adam barypdyr. Fe ahbarehu bihada. Hazreti Mawiýäň ýanyna şu kefe aýtdy diýýär, şu hadisi. Ýaňky Şufeý diýen adam Emir Mawiýäň ýanyna baryp, Şeýle-şeýle pygamber Ebu Hureýre razyýallahu anhu pygamberden şu hadysy nakl etýär, şeýle-şeýle, şu üç adam şeýle boljak, şeýle boljak diýip aýtdy. Kad fu'ile bi haula. Qala fedekhala aleyhi rajulun fe akhbarahu bi hada an Abi Hureyre fe qala Muawiye radıyallahu anhu kad fu'ile bi haula fe hada fe keyfe bimen baqiya minen nas. Sonra Hazreti Muawiye radıyallahu anh gürrüň eşidip diýe, behterin adamlar bilen, pygamber bilen bile gelen adamlar bilen. Niýetleri dogry bolmadygy derekli şu forum şular bilen ertir kyýamatda mamla boljak. Ol galan adamlaryň güni näme bolar diýip diýýär Hazreti Muawiýe radiyallahu anhu şada Thumma baka Muawiýe bukan şediden gaty diýe aglamany durdy. Hatda zananna ennehu halikun. Enälekem öldü diýip aýtdyk diýe. Şeýle bir aglamany durdy, şeýle bir aglamany durdy, külem bihuş boldy. Emir Muawiýe radiyallahu anh. Osam soňram huşa geldi diýe. We mesahan wejhihi. Ebu Hureyre radiyallahu anh oglasa ýüzi gözüni sürüşdirip zat edip oturdy diýe. Kala sadakallahu we rasuluhu. Allah bilen pygamber dogry aýtýar diýdi. Käwagtda sorag bolýandyr, sadakallahul azim nirden gelipdir diýip bilýän. Sadakallahul azim diýmeklik ejaza bar diýmeklige sahabalar Allah Resulundan bir hak eşidende sadakallah diýerlermişdikler. Sadakallahu we rasuluhu, Allah bilen pygamber dogry aýtýar diýdi Hezreti Muawiýe radiyallahu anh. Şu taýda bir aýa Kuran okaýar. Şu aýa Kuran ol bir adamlaryň hakynda inigli ki ady musulman. Namaz bar, araza bar, zikr bar, telawat bar, sadaka bar, haýr bar, hasenat bar, emma niýetleri dogry däl. Wagty niýetler dogry bolman kän haýyr-hesenat edeniň bilen Hudaý teberek we taala şony kabul etmäni, şo eden haýyr-hesenatyň ýerine şu dünýede şonuň padaşyny berjek, dünýesini kemeltjekkä malyna reç berjek, bereket berjek, emma kyýamat güni şolara hisap galjakkä. Hazreti Amir Mawi radiyallahu anhu sadakallahu we rasuluhu Allah bilen pygamber dogry aýtýar diýdi. Inäle kim şu Kurany okydy diýýär. Men kana yuridul hayatad dunya we zinataha Nuwaffi ileýhim a'malahum fiha we hum fiha la ýubhasun. Şu ady musulmanlaryň hakynda. Gawy etýän adamlar, emma niýetleri dogry däl. Men kana yuridul hayatad dunya we zinataha her kimi ki ady musulmanlyk bilen gawy amal edip, at abraýyň yzynda bolsa, yuridul hayatad dunya we zinataha dünýäni irade etse, dünýä magam mensebini irade etse, nuwaffi ileýhim a'malahum fiha We hum fiha la yubhasun. Şolaryň haýyr eden işleriniň şu dünýede sezasyny, jezasyny Allah biz kamyl berer şolar diýdi. Şu dünýede eden haýyr işleriniň ýerine Allah Taala şolara haýyr berjek, malyny köpeltjek, oglan uşagyny köpeltjek, işini köpeltjek, işini rest aljak, ad-abraýyny köpeltjek. Emma kyýamat bolanda Ulaikellezine leýse lehum fil ahireti illen-nar. Şolar diýýär. Şolar iki adam musulmanlyk bilen gawy işler edipdirler, emma niýetleri dogry däl. Leýse lehum fil ahira ýok olar üçin kyýamat güni illen-nar meger ot bar diýipdir. Wa habita ma sanau fiha kän gawy işler edipdirler. Olar batyl boldy diýýär Allah Taala. Wa batilun ma kanu ya'malun. Hemme eden işler batyl diýýär Hudaý. Olam şo taýda musulman doganlarym şu niýetleri barha barha arassalamaklyk gerek. Niýetiňi dogrulamaklyk gerek. Etýän haýyr işleriňde başlamakan dogrulamaly niýetiňi. Arada-da dogrulamaly niýetiňi. Ahyrda-da dogrulamaly niýetiňi. Wagty niýetiň dogrumy, osam soňram gapdalyndan wesweseler gelýär, zatlar gelýär. Oň bir müşkili ýok ýöne. Şo sen niýetiňden özüň habaryň bar. Öz niýetinden özüň habaryň bar. Weswese bolýar, oň bir irady ýok. Soň hadysy gelýär. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr: "Ta'awwadu billahi min jubbil huzn." Allaha pena atylaň jubbil huzundan. Jubbil huzn ýani gaýgy, gamyň guýusy diýip aýtdy. Ýa Resulallah diýdik diýä, ma jubbul huzn. Gaýgyň guýusy näme bolýar? Onda aýtdy diýä, Wadin fi jehennem yeta'awwadu minhu jehennemu kulle ýewmin mi'ate merre. Jehennemde bir oý ki jehennemiň başga ýerleri şol jubbul huzundan günde 100 tarap ýa Allah bizi şol oda eltme gör diýip diýä pena isleýärler. Ýani öde ot otdan gaçýar. Bir ot bar 10 dereje bol, bir 20 dereje. Bu bir cehennemiň bir beter bir güýçli ýeri, Jubbul Huzn diýen ýeri. Kenaporum cehennemiň başga ýerleri, ýa Allah şondan bizi saklawor. Bizi şo daga eltmäwor diýip, güne 100 tarap diýip Hudaý pena isleýärler. Sahabalar sorapdyr, "Wa ýa Resulullah, we men yedhuluhu?" Oňa kim girjek? Kim diýip aýtsa gawy? Rebahar diýerim kazyýany, ogurlyk edenmi? Ýok, gatylmy? Ýok. Namaz okymýarmy? Ýok. Kimiň gürrüňi? Aýtdy diýýär, El-Kurra el-muraune bi a'malihim. Karylar ike, ulamalar ike öz amallaryny göz üçin etýärler. Ad üçin etýärler, abraý üçin etýärler, magam üçin etýärler, mensep üçin etýärler. Şol karylar, şol alymlar jehennemiň iň teleki ýerinde boljak diýdi Hudaý. Hany oda maglaýyň oda otyň hemmesiňiz ulakan bir derejede şi. Şeýdemi? Emma eger şu derejeden ad-abraý gözlelse, magam mensep gözlelse, dünýe gözlelse, hi, şundan aňyrda teleke makam ýok eger şu dogry saklanmasa. Ondan inşallah biziň hakymyzda doga ediň. Doga ediň Allah taala dogrudyr öýdin. Allah tümümüze towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.